Kırgızstanyň prezidenti Soronbay Jeenbekov Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň çakylygy esasynda şu ýagny 23 awgustda Türkmenistana 2 günlük resmi saparyny amala aşyrýar. Aşgabatyň halkara aeroportunda Jeenbekowy Türkmenistanyň vice-premier ministri, Daşary işleri ministri Raşid Meredow garşy alandan soň Kırgız lideri bilen Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň arasynda geçirilen gepleşiklerde iki taraplaryň resmi namalaryň ençemesine gol goýuldy. Bu resmi namalaryň arasynda beýlekler bilen bir hatarda girdeji salgydy boýunça goşo salgyt salynmagyndan gaça durmak we salgytdan boyun gaçyrmagyň öňüni almak baradaky ılalaşyk, sowda we ykdysady hemde insanperwer hyzmatdaşlyk baradaky ılalaşyk, transport pudaw boýunça hyzmatdaşlygyň esasy düzgünlerine özara düşünüşmek baradaky memorandum bar. Şeýlede Türkmenistanyň we Kırgızstanyň Daşary işleri ministrlikleri 2019-2020 ýyllar üçin hyzmatdaşlyk programmasyny kabul etdiler. Iki ýurduň senatçylar we telekeçiler birleşikleri hem hyzmatdaşlyk boýunça ılalaşyga gol goýdular. Türkmenistanyň prezidentiniň Oğuzhan köşkünde geçirilen duşlukda Berdimuhammedow we Jeenbekow iki ýurduň arasyndaky dostlygy we ynamy berkitmek boýunça strategik hyzmatdaşlyk baradaky jarnama hem gol çekdiler. Maglumat üçin ýatlasak, soňky 1,5 ýyla golaý wagtyň dowamında Türkmenistan strategik hyzmatdaşlyk boýunça şertnama goňşy döwletleriň dördüsi, ýagny şu ýylyň aprelinde Gazagystan, geçen ýylyň oktýabrynda Orsiýet, awgustunda Azerbaýjan we martynda Özbegistan bilen gol goýupdy. Eýse bu nähil jarnama ýa-da şertnama bu iki ýurda näme berýär? Şeýlede soňky döwürde Türkmenistanyň bu şertnama goňşy döwletleriň ençemesi bilen gol goýmagynyň nähil sebäpleri bolup biler. Azatlyk radiosu bu soraglar bilen Merkezi Aziýa boýunça bilermen Brüs Panyere ýüzlenende ol şeýle şertnamanyň iki ýurduň arasynda geljekde amala aşyryljak hyzmatdaşlyklaryň özünni emele getirýändigini aýtdy. Ol soňky döwürde Türkmenistanyň şeýle şertnamalara goňşy döwletleriniň tas ählisi bilen diýenýaly gol goýmagynyň bolsa birnäçe sebäbiniň bolup biljekdigini çaklaýar. Panyer munyň esasy sebäplerini gatnaşyklaryň we dünýäde global ýagdaýlaryň üýtgemegi bilen şeýlede Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän döwrü özara hyzmatdaşlyklary täzeden dikeltmek tagallasy diýip düşündirýär. The Turkmen government won't admit Türkmen hökümeti özüniň ykdysady kynçylyklar bilen ýüzdigini has köp boýnalýar. Ýöne şertnama baglaşan ýurtlaryň ählisi Türkmenistanyň häzirki wagt agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýändigini bilýär. Dogrusu bu şertnamalar täze hakykaty hem şöhrelendirýär. Ýagny Türkmen hökümeti bu ýurtlar bilen sowda ýa-da beýleki ugurlar boýunça täze hyzmatdaşlyklary amala aşyrmagy umyt edip täze şertnamalara gol goýýar. Belkem ýurt öň şeýle şertnama zerurlyk duýan hem nädir? Sebäbi Türkmenistanyň gaz eksportynyň uly girdejisi bardy. Şeýlede şuňa meňzeş öňkü şertnama baglaşylandan bäri Türkmenistana ýagdaýlar epesle üýtgedi. Türkmen hökümetiniň biziň elimiz gysga bize kömek gerek diýip bilmejegi äşgär. Şol sebäpli Türkmen hökümeti hyzmatdaşlyklary ösdürmek ýa-da dikeltmek üçin ýip şeýle şertnamalara gol goýýan bolup biler. Diýip Panyer bellidi. Kırgız prezidentiniň Türkmenistana edýän saparyna dolanyp gelsek, Jeenbekowyň araly halas etmegiň halkara gaznasyny döredüji döwletleriň başçylarynyň 24 awgustda awaza milli syýahatçylyk dolagyna geçiriljek duşugyna gatnaşmak üçin 23 awgustda Gişlik Türkmenbaşy şäherine gitmegine garaşylýar. Araly halas etmegiň halkara gaznasy 1993 ýylyň 4 ýanwarynda Daşkentde esaslandyrylypdy. Onuň maksady Aral basseýnindäki sosial, ykdysady we ekologik ýagdaýlary gowlandyrmakdan ibaretdir. Bellesek, may aýynyň aýagynda güýçli ýel guraýan Aral deňzinden duzly tozony getirdi we Türkmenistanyň Demirazık welaýaty Daşowdyň hem Günnor welaýaty Lewawyň ekin meýdanlaryny örtdi.